8 FM podcastlarımıza hoş geldiniz. Estonya'dan Gaygısı ve men Kaliforniya'dan Devran. Salam. Yayılımıza devam edýäs. Gaygısı ýagşymy? Oňa döwüň nähili? Goý. Dinleýjilere de gowum diýip soraly. Gow däl bolsa aşakda ýazsynlar. Derdimizi paýlaşaly. Awa. Yo dinleýijilerimiz hem işe gowdurlar. Men erbetlerini göreme olam. Dogry. Bugun näme gurlaşaly Gaygısı? Bugün millilik hakynda bir kelam aýtyp geçäýeli. Millilik. Awa. Öňden näri şu mowzu gurlaşaly diýip gördük. Millilik näme? Milletçilik näme? Millet näme? Emen milli diýse Türkmen milli saat gurallary gelýär. Türkmen milli geyim hejimleri gelýär gözüme. Sen näme bolýar? Milli diýmek bir hili elbetde maňa da ýanky agzak geçen zatlaryň gelýär, baýdagymyz gelýär. Ýa-da milli sportsmenimiz diýilýär. Milli Futbol toparymyz. Futbol toparymyz diýilýär ýa-da milli tans toparymyz diýilýär. Her hili şon ýaly öz baýlyklarymyza aýdylýar diýip bilen. Yani belli bir sannaky adamlaryň, ýani jemleşen adamlary şu köpçülükde görkezýän zady milli diýilýär. Milletin, bir Türkmen milletin ýa-da her haýsy bir milletin özüne mahsus baýlyklaryna millilik diýip aýdyp bilersmi? Aýdyp bolar. Milli. Belki Türkmenleri belki Kürtlerden aýryan zatlar amada. Hemmemiz geyimgejim giyinýär söýlen ýöne şu geyimlerdäki nagşlar bolýar. Osan dikiş usullary bolýar. Osan näme? Onuň boýu, gysgalygy, şekli, daşdan görnüşi ýa şu Türkmene mahsus otturýar da. Son millilik diňe ýanky geyimgejim ýa-da ýanky tans topar, ýanky kultura degişli zatlardan ibaratmyka? Ýok, aňyýetyň özü milli bolmaly da. Başda materiallara geçmeden olar. Akylyň özü millilik diýerler. Aňyýet näli milli mi, dälmi? Türkmeniň aňyýety bilen başga ýurdyň, başga bir döwletiň, başga bir milliyetiň aňyýety ütgeş bolupdylar da. Şoňa elbetde tapawutly. Şoň esasynda dörýär da şu material tapawutlary. Millilik baýlyk diýen bolsak, ýani kulturamyza agzak geçdik, dogrymy? Medeniýetimiz, bizim tapawudymyz, baýlygymyz. Meselem men Amerikada Türkmen halylaryny görýän, Türkmen halylary iň legit ýanky iň ütgeş yerlerde goýulýar. Nähillisem bir hili tapawutly, luxury bir hili. Nepis topalan da osan kaçan yerlerde laýyk bolýar da emişe. Şo yerlerde görýän adamlar. Şon ýalda görümde mesela milli duýgularym lezzet alýar. Milli duýgularyň oýanýar. Özüň türkmenligini duýup başlaýan şeýlemi? Ýanyma bir dostum geldi-de. Çıkmagyny isledim. Aýplaşmam. Dogry. Haly diýdik, halyny gowar ekeniň. Telefon ýakeniň teoramda gören adamyň we duýgumy paýlaşmak istedim da. Son başga nämelerimiz bar? Meselem milli
Şu atlara bir it bilen ata bir gowanyp ýöler biziň türkmenlerimiz. Türkmen at. Olam gowancymyz aslında biziň tapawdymyz. Aw biziň geografiýamyza degişli geografiýamyza mahsus bir haywan görnüşleri, canlar. Ha. Dogry. Ýöne biz meselem diňe şolara gowanyp ýaşamalymy kak? Biziň itimiz bar, biziň atymyz bar, ýa-da biziň halymyz bar. Hemme milletiň öwünýän zady bar. Ýöne biz iň esasy ýüze çykarýan zadymyz şolar. Ha. Men halydan beýleki jandarlary tertip gowanmaly temasyna kämir däm alalaşmaýan. Ya jandarlar bilen gowanmak maňa ters gelýär. Ya jandarlary men döretmedim. Oson meselem bir Hindistanlyň pillerine buy tanmagy bilen ýa-da Afrikadaky bir Afrika adamyň ýolbarslara gowanmagy men üçin zatda prikolda, gülkünçde. Oson türkmeniň hem aty bilen gowanmagy maňa bir hili gülkünç gelýär. Edil gülkünç diýmesegem bir gülkünçe derle men pikirimçe özüne degişli bir mahsus baýlyk başgalarda ýok zat. Ýöne edil ony özüňe bizde wa biz şoň bilen buýsanýas, ony dogry kabul edemek. Baýlyk diýen hakykat. Onuň her bir haywan baýlyk. Ýöne Afrikadaky Afrikadaky ýolbars Türkmenistana degişli bir zatlar ýöne çykyp meselem Afrika bilen gepleşende diýeli niri günorta ýok Botswanaly bir bilen gepleşsek meselem biziň ýolbarslarymyz bar diýse bizde ýolbars ýok diýip da kemçilik duýmaly däldi biz. Hawa. Bizde atymyz ýok, ahaldaki atymyz ýok diýip olam kemçilik duýmaly. Özüne kemlik gülmeli. O yaradanyň beren zady. Hawa bizde özümizde artyk gülmeli. Elimizde ahaldaki atymyz bar eken artyk gülmeli däldi. Dogry. Täbiýan gaýtşynýan ýo döredilen biziň kontrolumyzyň daşynda da biz döretmedik de atdiýanlar. Yaradan döredipdir. Biz öz döreden atlamyz bilen onu milliligimizi, milli buýsanjymyzy has ýüze çykarmaly. Milli bir duýgy, durmuş ýaşamak isleýän bolsak. Ana ýan gaýdanyň meselem haly. Ana türkmen köplentinde genler meşgullanıp duranlar. Ana haly bilen azrak bir öňe çyksa bolar. Näbeden halymyz şeýle gowy, beýle gowy genlerimiz şonça sagat ähmet çekip gara deli bilen şunu döretýärler. Soň öz kellesindäki sunugaty beýnindäki ýaşly gözellikleri hala dökýärler diýip şeýdip reklam etseň bolýar. Täwole ýa önüm de. Sen özüň Hawa. Ýöne bizde belli bir çäğin içindäki zatlar bilen öwün galmalym kak diýen. Meselem biz belli bir zatlarymyzy öwünýäs belli bir ýerden soň durýar. Başga näme bilen öwünmeli? Ýene öwüneliň, ýene şunu goşalyň, ýene döredeliň. Başga bir zat bilen öwünjek bolsaň bu progress diýen zat gerek de. Öňe dogry gitmek. Bir täze bir zat oýlap tapmaly, öwrenmeli, täze bir zatlar öndürmeli. Doğru. Meselem Amerika'da gelipdir. Amerikan öwüne aýarýaly halysy ýok da. Meselem. Yaman gynançylar da inşallah. Ýöne Amerikan berýän hyzmaty var dünýä ýüzünde. Öwünmäge. Amerikan iPhone'u var. Hop, şol ýeterli gaýşy. Hawa. Meselem men şu zatlaram gürleşesim gelýän. Akıl bilen öwünýärler. Hawa, akıl universitetler bilen öwünýärler di. Universitetler bilen öwünýärler hawa. Hemme ýurdan, Ýewropada daky ýurtlaryň hersi bir-birinden güýçli, bir-birinden petrakdyr. Hersiniň hem öwünýän taraplary bardyr. Milli duýgan zatlar bardyr elbetde. Hawa.
Ýöne köp kişi tarapyndan kabul edilen zatlar bar-da häzirki döwürde. Şu tehnologiýa eýe bolmak bir övünç meselesi da. Gowunç. Ha. Şu adını dördüncü näme diýilýär? Dördüncü döwürde dördüncü näme döwür diýeli? Revolüsiýa. Revolutiýa Kenagat diýilýär. revolüsiýa. Türkmençäni, türkmençesini bilemok. Umumam Kenagat revolüsiýa sen agat, teknologiýa döwri. Biz zat diýip bileriz. Kompýuter nesli. biz kompýuter nesli. Ýasama akyl nesli. Hawa. Artificial intelligence. Yasama akıl diýany kelim. Menem yasama akylly koydum. Geçenler pikirlenýärdim. Näme diýsem mor diýip yasama akylly koydum menem şoňa. Ya bolmasa ýasama intelligensiýa diýber. Tä intelligensiýa ukyp alinsatam gelýär da intellekt. Intelligence akıl. Intelligent, intellectual. Olamlar ýöne yasama akylmaňa has ýakyn geldi. Ýasama akıl. Akıl ýöne yasama da bir adamyň yasama görnüşi diýip bilersin. Oh. Şimdi başga tema aýyrdyk. Kän mowzumyzdan üýtgetmäli. Men pikirimçe. Millilik diýdik da, millilik. Oh. Meselem biz şu dogurluk dogry dämi? Maşgalarymyzda dogurluk. Oh, 90 ýyllarda dogulduk. 90-njy ýyllarda dogurluk. Men şu SSR'den bir 6 ýyl daýyň dogurlumda. Adam? SSR ýykylmazyndan. Soň dogurluk bize eýäm dogulanyňdan soň zat başlaýar, dogry dämi? Çykdaýjylar başlaýar. Oh. Sen eýäm çykdaýjy, bir maşgaly üçin, bir döwlet üçin. Eýäm döwletde sen bir raýat, bir çaga dogurly, hemmämiz ýaly. Döwletde çykdaýjy. Dogry dämi? Oh. Eşik almaly, eýleki, beýleki, bir giden zatlar almaly, okuwa gitmeli. Ýöne çykdaýjy, maşgaly üçin çykdaýjy, döwlet üçin hem döwlet seni eklemeli burada dedim. Yük diýen näme döwlet üçin? Ha, o yük. Oh. Inni bir giden eşikler alındy, dogry dämi? Bir giden naharlar ýedirildi. Hasan? Şular nireden gelip ýedirildi maňa, nireden gelip geýdirildi. Şonu kiredik gördükmü kak? Indi. Soňunu bir ýerlere baglamak isleýän. Ha. Sen beren soraňdan näme jogap beraşýanyň bilmändiň men dymwatyr. Mesela men geýen eşigim Hytaýdan gelen bolup bilermi şo döwürlerde? Awa gelen boplar. Köp ähtimallygyny seredemizde Hytaýdan gelenler. Ýa-da Orsiýetden gelenler. Ýa Sowet Soýuz gutordy. Orsiýetden galan eşikler we bolup biler. O döwrem iňardan türkmenlerde eşik öňýän däl durýan. Hytaýdan gelýändir iňardan. Ay, Hytaýdan gelmezem Eýrandan gelýändir. Awa. Bu ýerden gelýändir. Awa. Inni sen men hemmämizem geýdirilik biziň gazanjymyz, eşiklerimize beren pullarymyz, onu Eýranlara berdik şo pullar, dogry dämi? Ha. Ýa-da iň köp Hytaýa berdikmi kakdiýan? Garaz eksport edilen zatlar üçin da şeýlerde pul aktyrdyk. Da şunu niýe bolýar? Ha, inni biziň şu wagt içinde pikir edik gördi, Türkmenistanyň ýaşan döwründe giýen eşikleriň ýa Türkiýeden gelenler, ýa-da Hytaýdan gelenler, ýa-da belki Eýrandan gelenler. Awa. Inni sen gazanan pulun, sen maşgalan gazanan puly Eýrana gitdi. Ýa-da Hytaýa gitdi, ýa-da Türkiýa gitdi. Awa. Sen içindeki öz ýurduňa bermediň da şo puly, dogry dämi? Ýok, da diňe da şeýlerde aktyrdyk. Hawa. Inni şunu men millilige baglamak isleýän. Biz onu milli bolup bilmedik. Biz öz pulumuzy özümize sowmadyk. Hatta biz olara satmadyk. Düşünürsinmi? Men näle düşünebilim bakşam. Düşünmedim. Meselen
Sen kartoşka ýan dogry dämi? Mesela kartoşka ýan diýeli. Owa. Kartoşkany o wagtdaky bir ýaşuly öndürýär. Kartoşkan gelip saňa satýar, senem puluny berýäňde ýanky daýhan ýaşula garşylygyny berýär. Owa. Ol maňly dernally indi ýene öndürmek üçin pul aldy-da, ol eline peýdasyny aldy-da baýady dogry dämi? Owa. Ýa-da kartoşka satdy, peýdasyny gördü-de öldürmesini dowam etdirýär. Indi şo ýaşuly daşary ýurda satsa nähili bolar? Da şeýerde satsa has köp pul aldan şo. Hawa. Indi men şonu aýtmak isleýän. Milliligi şoňa baglamak isleýän. Biz ýanky ýaşuly daşary ýurda satmaly, hem saňa satmaly, hem daşary ýurda satmaly. Şonu meselem biz has milli duýgumyz, has ulu görnüşde ýaşar diýip pikir edýän. Sebäbi biz öz milli, öz öndüren, ýaşuly öz öndüren, öz topragyny ýetişdiren kartoşkasyny daşary ýurda satdy. Öz jügsini doldurdy. Gidip jügsini dolduran puluna gidip bazardan ýanky köýnök almaly, ýaşuly dogry dämi? Owa. Egneşik almaly. Egneşigem gidip ýanky yer öz meselem Türkmenistanyň öz içinde öndüren köýnögini alsa, ýanky alan köýnögüm ýanky öndüren köýnökçi adama gitse, o köýnökçi ýanky köýnögini daşarýda hem satýan bolsa diýip bir zynjyrlama bir zat aklymdan geçirýän. Bir ara baglanşyp gurýan da aratynda. Ara baglanşyp gurýan. Şu an azıcık bulaştırdım şöyle yani düşündürüp bildim min soňuny. Min soňuny düşündürüp bildim mi? Ýanky näme diýmek isleýänmi? Owa. Milliligi baýlyk diýen bolsak. Owa. Ýagny öz ýurdunda öndüren aktaryň baýlyk da, şolan milli dagtlarymyz da. Şeýlemi? Hawa. Bolly. Indi men iň pes ýagdaýyny düşünürdim da. Bir ýöneköýje bir bir önüm marada gurrun verdim. Eşik diýdim, ýan kartoşka önümi diýdim. Indi bärde dünýä ýüzünde şu wagt millilik saýlayan zat akyl. Ýan kiçirek bir mysallan ulu bir mysala geçeýin. Owa. Elimizde kullanýan telefonlarymyz. Owa. Akyl satýarlar bize. Dogry dämi? Owa. Men şunu kullandym. Şu döwürde ýaşamak isleýän bolsaň ulan, bolmasa ulanma. Ýöne adamlar ulanmaga mätäç şu wagt birilerini aragatnaşyp durmak üçin. Şu wagt biz telefon bilen aragatnaşyp durýas. Owa. Muny $1000 dollara satýarlar, ýa-da $100. Owa. Yani dünýäde iň uly ekonomikany döredýän bir akyl satýarlar we bir baýlyk edinýärler. Owa. Düşündürüp bilmi? Owa, olam Amerikan milli akyl diýjek bolýarmy? Hawa. Olaram meselem Amerikanlara sen näme milli diýsem, diýip sorasaň biziň telefonumyz bar diýip biler. Biziň bularda öňerek kän zatda. Günün içinde şonçil söýüşler berdi. Men bir Amerikanyň şu zatlara edip öňünni görmedim. Doğrumy? Öňüne ogam bular, hawa, öňüne ogam. Ýa-da bir nämesiň BMW bizi öndürýär diýip öňünni görmedim. Hawa. Ýöne bizde öňmek diýilýän zat bar. Gizlemesek, gizlemen aýtsak. Owa, bar şu palawa çelöwünese ýa-da men Palawa çelöwünese. Men pikrim özekler has gowy pişirýär hadine şolady. Ýok, bizim özümizden gowy pişirýäs. Ýok, özekler gowy. Bular öňüne ogam. Gowy çynymyz aýtsak da men
biz Amerikan mesela Amerikanlar gelip men ýanyma bizim plan adımız var. On ýala hiç gurulany bilemok. Amerika Malako ertip bugün gördün mü? Başlan. Şu tonkuda guru sülügüm var. Malako diýen ýem bir ors sözi. Oo. Skuşanka mı? Oo, şa. Malako diýär. Ors öňüm olam. Yo. Men Türkiýede okaýanmatym. Dağıtlar, talipler ýalandy şo suguşan Malakony ertip. Aw. Türkmenistandan diýip oýnýardylar. Begen ýadylar. Iň Türkmenistandan diýip ýa-da zaten made in Ukraine diýipdi. Ha, Ukraina'da ýa. Oo. Şo ýadyma düşdi birden. Şu zatlara göz getirip akıl aylamalım kadiyan. Biz insanın millilik, baylık diyen olsak, onu milliliği öndürmeye bağlamak isteyen. Yani bir millet ayakta kalmak isteyen olsa öndürmeli, önümçülük etmeli. Bolmasa bizim hemmemiz, men, sen hemmemiz da başa bela. Şon ýaly waýdaýyn başa bela bir peýda ýok, dogrumaysam. Şu wagda çelmen doglanmazdan näri sowully bir giden pullar daşary gitdi, dogrumy? Oo. İçinde de gidenler belki içindäki önümçüliklere de. Ýöne biz indi bir zatlary öndürip şo sowulan pullary ölçümde almaly. İňärkisi bor döwlet pikir etme ýa millilik diýip bir öz milletin pikir etme bor men ýerla maňa näme başgalardan niýsen. Ya töwreki. İňärkisi öz maşgalaňa seretsek-de öz maşgalaňa seretsen. Maşgalaň içinde öňnürsen pul gazanýan. Dogry dälmi? Oo. Önümçülük etmeli. Şo sen menmenlik edende, diň özüň pikir edende de ýani ýene de öndürmeli bolýar. Biz bir öndürmeň uğrun tapmaly. Ýani akyllydyk. Amerikanlar akıl satýar diýdik. Telefon döredýärler. Onuň üçin epesli wagt sarp edip üstüne işleýärler. Onam ýeke edip bilmeýärler. Meselem Steve Jobs Apple'y gurdu diýärsen. Apple guran olup ýöne Steve Jobs Apple'ın hemme zadyny guran ok. Diňe ýekece bir pikirin döreden olup biler Steve Jobs. Ýöne Apple Steve Jobs döreden ok. İçindäki bir zadyny sorasaň bilmeýärmisem Steve Jobs ýaşan bolsa diýip. Dogry. Bu birleşmek bilen bolýar bulan. Agzy birlik bilen bolýar. Paylaşmak bilen bolýar. Onna şeýler aktivite bolýarmy? Bizde Türkmen ýaşary okmunda, Türkmenistan okmunda daşary ýurtlara milli aklymyzy hödürlemeli. Şonu pula geçirmeli. Biz kompýuter nesili bolamyz üçin sebäpli. Şol sebäpli şu dünýäde iň uly pudok kompýuter sistemalar bolanyň sebäpli we gelejegem şoňa tarap gidýänligi sebäpli biz akıl ýetişdirmeli, aklymyz olanmaly. Akylla birleşmeli. Akıl üçin kelle agyrtmaly. Dogry. Onna akyl diýenem bir näde bunu satmaly, näme etmeli, näme öndürmeli? Näme öndürmeli diýip sorasak, hyzmat. Geçen edem gurlaşypdyk. Ýani güýç pulliýan bolsak, şol hyzmat bilen bolýar. Ýani hyzmat öretmeli. Meselem şu ulanýanymyz bir application dogry dälmi? Owa. Biziň şun ýaly podcast etmegde hyzmat edýär. Dogry dälmi? Ona ýaşlarymyz şu
häzirki döwür tehnologiýasy bilen deň ýörejek bolsalar kod ýazmagy öwrenmeliler, dogrymy? Kod ýazmagy öwrenmeli ýa-da şu döwürdäki ýanky haýsy görnüş iň ärkisi bir pikir edinmeli. Kod ýazmagy öwrenmeli, ýöne pikir edinmeli. Men özüm diňe öz milleti üçin däl, bütün dünýä üçin hyzmat etmäge öwrenmeli. Ýa sen öz işiňde däl, daşardan pul getirmeli, dogry dälmi? Awa. Meselem okuwçylar zat etse de bolup biler. Öz okuyan ýurtlaryna, öz Türkmenistany öwüp, Türkmenistanyň tebigatyny tanadyp, turist çekmenler meselem. Turistler gelip pul berip gidýär, dogry dälmi? Turist çekiplerini iň pesinden şonu edip biler. Ondan ýanky coding okap bir dostlar bilen birleşip Kampaniýa görnüş, hawa, hyzmatlar döredip biler. Gaty köp hyzmat şu wagtda gerekli dünýä ýüzüne. Belki Türkmenistan bilen dünýäň beýleki ýurtlary aralygynda halkara bir bank sistemasy düzüp bilerler, dogrymy? Edil ol zatlaryna bilem okdaly. Ýöne Pul geçirme sistemalary. Ol ýöne köze bir mysal. Mysal gatken, pudok gatken. Awa. Anna. Gaz gepin soňuna aýdylmaly, şu diýünde galanda milli bir zat öndürmeli. Oňam dadynda merkezinde akyl bolmaly. Hawa. Akyl bolsam özümiz bahalandyryp baha goýup bilýärse öňüne şoň. Akyl ýöne ýekeje akyl hiç zat edip bilmeýär. Agzy birligi gurmaly. Agzy bir akyllarda bolmaly meselem. Kompýuter näme diýjek bilen? Kompýuter inženerler ara gatnaşyp gurup bir pikirlerini paýlaşyp bir zatlary öndürüp bilerler meselem. Ýa-da meselem iň ärkisi kino, film üstünde işleyen adamlar birbirleriyle ara gatnaşyp gurup tanyşyp belki go kinolar döredip biler geljekde bilemok. Ýa-da şer haýsy dünýä ýüzünde köp türkmenler iň ärkisi öz ýurdumyzda da köp ýetişýän talipler zatlar bar. Awa. Her kim öz uğrunda zat etme, öz uğrunda dostlar edinip şoň bir proýekt gurup şoň üstünde işläp başlamaly, tejribe edinip başlamaly. Men pikirimçe. Dogry. Gowy pikir. Bugün kellämde açdyň doran kaka. Kelläňi açdym. Men köpden näri şu zatlar bardy pikirlenýän. Biram zada maýyp geçeýin. Meselem talip biz dogry dälmi? Näme? Meselem biz talip ýa-da okuyanlar, biz dinleýänler hemmemiz talip diýip pikir edeýin. Awa. Biz näme üçin okuýas? Meselem biz okan döwrümizde ýöne okumak üçin ýa-da diplom üçin okumaly däldir diýip pikir edýän. Biz meselem okuyan döwrümizde okuyan zadymyzy işlemelimi diýip pikir edýän. Meselem sen ykdysadyýat okuyan dogry dälmi? Ykdysadyýat okap ýörken bir ýerlerde iş tapjak bolup şo işiň içine girmelimi diýän. Ýa-da şo ykdysadyýatyň içine bir proýektler döredip şonu özüň durmuşynda işlemelimi diýän. Okuwuň daşynda. Awa. Häzir sen ykdysadyýatyň gutordyň. Awa. Am iş boljak bolan dogry dälmi? Nädip bolsa? On ýaly dälle. Ykdysadyýat diýen sen başlan döwründen işläp başlan ýaly tejribe edinip başlamaly diýän. Dogry. Olam dogry. Biz milliligi nähilek jemläli?
milliliği näl jemläli milliliği şu wagt diýen aýtyp biljek zadymyz ýurtumuzy ösdürmek üçin öz milliliğimizi ulanyp bileriz. Sebäbi ulama haklydyr da o. Milli akyldy öğretmeli. Milli akyl hyzmat öğretmeli. Yok, milli akyldy öğretip şonu daşarıda satmaly. Girdiği gerek. Haw. Haw. Ondan şey diýem, Kimisi bir ön dinleyen. indi milli akıla misalym ýene bir gaýda gaýtalaýam, ölen bir wagtlar etgidipdir häzir emedili ýöne häzir biziň oňa öwünmäge kämil hakymyz ýokmy hadýan. Gelin ýyllarymyz milli akylyny ulanyp haly ýatapdyr, haly döretýär. Haw. Döwür bilen deňdeş ýöremek üçin döwrümüz ýa tehnologiýa döwri şo. Senaga revolýusiýasy 4.0 döwrüne ýasama akyllaryň höküm sürýän döwrüne bizem şoň bilen aýakdaş bolmaly da deň göremeli. Bu diýmekdir biz tehnologik bir akyl döretmeli. Haw. Geçen hepde bir 10 ýaşly oglan bilen tanışdym. Amerikan oglanjyk. Hawa. Şeýle gürleşdik. Otyr şeýle nä tanış adam elbetde. Bir ýerlerde şeýle bir gurrun açyldy. Şeýle otyr bir içesini çotyrdyk bir ýerde, bir dağda garaşyp. Aý şeýle gürleşip başladyk. Ol oglan bir hil 10 ýaşlydan garaşmaýan zatlar bir hil peýda boldy da. Näme maksadyň bar? Näme üçin näme koýan zat diýdim, ispan dilini okuyan idi. İngiliz dilini elbette bilýär, ýöne ispan dilini öwrenýän idi. Gidip aýratyn hususy bir malluma gidip öwrenýän idi. Ve şu wagtlaram bir proýektiň üstünde işleýän idi. Näme diýip soradym bolyn, meselem proper bike'lar we fin edilýän velosipedler bar bilýän, gysga kiçi. Hawa. Biram skateboardlar bar. Hawa. Skateboardlar. Şolar üçin ýa-da motor sürýänler üçin kelle giýilýän kaska bar. Hawa, kasklar. Gora. Haw, ullokan kelleň ýapýar. Hawa. Şoň kiçi görnüşini ýasap berdi meselem maňa. Az agramly bolýarmy? Ol nähilek şeýle bir düşündireýin. Kepka gözeňe getir, ýokajuk kepka. Kepkaň içine şeýle salýan, şol sen gora ýa. Ýanky kaskaň derejesinde. Maňa gerek zat eken, men kan velosiped binýän. Haw, ol radide nok meselem görküňi alan nokta şeýle girdiňje kelläň içinde durýar. Bir kepka ýan ýöne görküň alan ok. Şoň ýaly bir material döretdik diýdi, şu wagt üstünde işleýär diýdi. Bir 10 ýaşly oglanyň şoň ýaly diýmegi men hayran alyrdy. Menem diýen, "Bäh, men şunu türkmen bir 10 ýaşly oglandan eşitdim da" diýen. Ne hip bola eşitdim. Umyt bilen ýaşaly. Haw. Gidem şunu ýaly misallar berip ýaşlar bilen kellesinde täze pikir döremegine terap bolýan döwran kaka. Haw, meselem biz haly milli haly döredildi. Öňeliň birinki tapawutly, ajaýyp owadan ýöne haly öňmegimizden çykmaly kakdy ýani halyň ýatdan çykar ol milli birinki hawa. Hemme dünýäde de belli, ondan çykmalyny biz bitgoşlaklar etmeli. Nesip bolsa. Yeter. Sen näme ýasamak isterdin? Elinde bir zat bolsa. Men şu wagtlar bir şoň ýaly bir proýektim bar elimde. Ol arada şu wagt men aýsam dogry bolmalymy diýen. Ýöne üstünde işleýän men wagtym boldugyny ýanky kodlama öwrenýän, coding diýilýär. Java öwrenýän. Elbette men onu ýekejem ýa-da Java öwrenmek bilen edip bilmerim. Diňe men şol hyzmaty nähilek edip bolar. Ýanky men köpçülikleýin teoremy ýanky developerler diýilýär ýa-da şoň ýaly
computer science, yani kodlama bilýän adamlary daşyna üşüremde şo nädip düşündirip bilerini şo bu şon ýaly bir projekt taýýarlayan. Dogry. Elbet belki bolar, belki bolmaz ýöne diňe pikir edýän, bir pikirim bar diňe. Biz Ha. pikir edýän biram hereket etmeli. Başda pikirden başlaýardy hemmeti. Tamam. Düşnükli. Yok, gowy. Edip bolsa bolar. No, ýöne bol elbetde bar işimdäl, bir ýöneköy zadym, höwesim şon ýaly bir zat etmek bar. Aýdyşymy ýaly bile bolmaly, bilerek bir işler etmeli. Her kim özüm bizde bir adam bar. Burdan hemme zady uly isleýär. Ay şun ýalak, şunça pulum bolan ederin ilýär. Ýa, Dogry dälmi? dogry. Onam aýyrmaly. Elimizdäki näme mümkinçilikler bar bolsa şoň bilen başlamaly diýen. Ya futboldan da bir mümkinçiligi purtada garaşmaly däl-de, elinde bar wat etmeli diýjek bolam. Ha, meselem kodlamany öwrenmek isleýän. Men güýçli kompýuterim ýok, adyp bahana tapmalylar, $100 kompýuter bilen kodlama öwrenip bolýar. Ha. Ya da men telefonum köne telefon. Men ulan ýanym täze telefon däl meselem. Şo elingdäki bar mümkinçilikler bilen döretmäge başarmaly. Men geçende bir ýaş oglan zat edýän ekeni, men arada hype'lanýan ekeni. Ay on meselem şun ýaly döredüjükler edýärse gelejege tarap diýil zat diýeli. Awa. Ay on go aparatlary bar zat diýip gurratdyrda bir ýerde maňa aýtdylar. Awa. Menem diýen häzir şu edilýän zatlary her haýsy bir kamera bilen edip bolýar. Hökman ýa-ni super bolmagy hökman däl. iPhone bilen kino düşürip bolýar. Mysal köp. Awa. Meselem men bir näçe interwýulary ýa-ni gelejege taraby telefon bilen etdim. Bilýänim däldirler. Töweleme. Elindäki näme mümkinçilik bar bolsa şoň bilen başlamaly diýen. Ha. Eýsen o videolaryny höwes bilen görýänmi? Ha. Bärde özüme uk geçdimmi? Awa. Şu adem ben tapak boldy. Adamlar özüňizi öwmeli ýerini bilip öwüberin. Yo, men özüm övmek istemedim ýöne bir mysal berdim. Olam özünden malta. Ýok, oý özüň öwmege. Yo, geçen şon ýaly oglan şon ýaly diýen eken, menem diýdim, elindäki telefon bilen başlasyn diýen. Näme üçin men mon ýaly pikir edýän men arada diýip zat etdim. Erbet pikir etmedim da gaýtam şo başlasyn elindäki telefon bilen diýip. Höwes edýän eken, men ýaly işler etmek isleýän eken. Ha. Ne diýip bolsa. Onu jemlä bereli Döwran kaka. Jemläli. Agzy bir bolmaly. Ha, bir söz bar. Agzy bir, taňry bir, agzalany, gaňry bir. Aynen, daş etdinle. Muňa süneşde daýdy bolajak däl bu. Ha, birleşmeli. Ýa-ni şu hyzmat telefonum bir ýerden adamyň pikiri bilen döreýär. Her kim bir zatçy gedýär, üşürýär bolýan şo döreýär. Muny bir adam edip bilmeýär. Müňlerçe adam işin işleýär. Hatta milyonlarça. Bir meselem haýsy urda okuyan bolsaň, şol urda sen bilen bir pikirde düşünüp biljek adamlar derrew tapyp bir proýektiň üstünde işläp başlamaly. Bir hyzmat öwretmeli. Öz ýurduňa, bütün dünýä. Ana şonda hem milli bolýan, hem baý bolýan, hem güýçli bolýan, hem durmuşda rahat durmuş ýaşaýan töwereňe de huzur berýän. Düşünükli. Ona sagaman eddi Döwran kaka. Bugün o tema boldy. Bunu dowam etdirmesek bolmaz. Bu gowy tema köp gürleşip Bu bolar. Ha. Başga nämeler haýsy mowduklar gürleşip bilersin nikedek?
Nikkede bilmedim. Oňa pikirlerini aýrylmaýar. O men ýene gaýtym ýani ýaýrymdan oň aýtypdym gelençe gitdi ýani. Şowat berip kelme urdatlar gelir. Belki. Ondan men dinleýänlerden ýene bir zatlar soraýyn. Mesela soňunda aýdym oýas, dogry dälmi? Owa. Şu taýda nähil aýdymlar, ýani owurlyk däl aýdymlar maslahat bermegini isleýän nähil aýdymlar bilen dowam edeliň. Her kim öz pikirini aýtsa gowy bolar. Onda şu adam Şamrat Orazyň bir owurlyk däl aýdym bilen dowam edeliň. Gaýgysyz Milli aýdym bolýar da owurlyk däl bolsa. Olam milli döredicilik anlaşal. Owa. Türkmende döredicilikde. Bolmasa YouTube biziňi berýär, ýanky sen manyň owurlyk diýip görkezýär ýa. Ne şol raport etip bolýar gerek. Sen milli däl ekeniň diýär. Owa. Ýa şonda adamlar sag bolun dinläniňiz üçin. Dinläniňiz üçin sag bolun. Sag, görüşelim. Şamrat Orazyň bir aýdym bilen dowam edýär. Sag bol, gaýgysyz innikede habarlaşýançak. Hoş. Sag bolun adam. Koyup başını eğneme, aylanardık şehri. Sen şehri sinlayan, men sinlayarın seni. Utanardım çalacak önümde saçımı. Çalışmarım hiç daha, saçın her var tarını. Görme üfleyen yine almalayım yüzümü. Duyulan yan yine de tutanım da elini. Gülümde güllerim nuri, açıl güllerim bari. Bir meğradı men bu canı, canımın canı. Gülümde güllerim nuri, açıl güllerim bari. Bir meğradı men bu canı, canımın canı. Açıl güllerim bari. Bir meğradı men bu canı, canımın canı. Gülümde güllerim nuri, açıl güllerim bari. Bir meğradı men bu canı, canımın canı. Canımın canı. Gülümde güllerim nuri, açıl